Zihin bilen dolup daşıp, canlı aydım sada joşup, sizin bilen kepde aşıp, yine ulgonda ovaz. Assalamu alaikum, mehman tamaşaçılar, eziz vatandaşlar. Mağı aýlymyny sizin ähliňizi hoş gördük. Garaşsyz, baky tarap Türkmenistan döwletimizde, Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz, gahrman arkadamyzyň saýasynda hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda Pehim Payhas ummany magtymly pragyylymyzyň mehwarlary her bir güni şahatlyga besenýär, bir taryhpa sygmaýan bagtana durmuşa besenýär. Yurdumyzyň ösüşleri bolsa, watanymyzyň joşgyny bolsa, bugun günne dörüjülük işgärleriniň aýdym sasynyň beýik ägirtleriniň ýaş estradaýlarymyzyň ýürek joşgyny barha belende joşýar. Mehwarlar gepleşigimiň başynda bolsa, biz ýaşlara şeýle kämil işler taýýarlap, tele ýaýylma arkaly mehman illeşmede ýetirmäge ähli mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri döretip berýän. Biziň baş halypamyz, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyda, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmedama rowana ýollarda rowan zalmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Mehwarlary, şeýle ajaýyp arzuwlar, şeýle tüýji arzuwlar her bir Türkmen raýatynyň kalbyna barha joşýar. Gepleşigimiň ulgonda owadyň bugunky sanyna özüniň ýürek arzuwlaryny, şeýle de özüniň ezberelli sadany ýigitler bugun gepleşigimiň mihmany Türkmen halk aýdymlarynyň şu wagtyň özünde estrada aýdym sahlary ýerine ýetirýän Mahmal owazy denanymyz, estrada ýylymyz Aýjemal Jumaniyaz we bugun biziň gepleşigimiň mihmany. Mehmanlar, eziz tomaşaçylar, ulgonda owadyň muşdoklary. Bugun günne gepleşigimizde ajaýyp aýdym sahalardan, Türkmen halk aýdymlaryndan, şu wagtda estrada aýdym sahalaryndan lezzet alaýyn diýseňiz bizden daşlaşmaň. Ajaýyp aýdymlar, janly görnüşdäki aýdymlary gyzykly söhbetler bilen garyp biz siziň dikkatiňizi ýetirýär. Şoň üçin bizden daşlaşmaň. Ulgamda owaza, ulgamda galyň. Aýjemal, bugun gepleşigimizde ulgamda owaza ilki bilen hoş gördük diýäs. Bugun bize tomaşa edýän mehman illeşmedem size bir näçe sowallaryny ýorlady. Mehman illeşme siziň ýerine ýetirýän Türkmen aýdym sasynyň beýik ägirtleri bar, halypalamyzdan bize miras galan bir näçe aýdymlary size bildirýärler. Ilki bilen ýene bir ýola hoş gördük. Hawa sag bolun. Ilki bilen şu gepleşiňizde çagyranyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Gepleşiňiziň her sanyny uly höwes bilen maşgalamyz bolup tomaşa edýäs. Ine bu gedek sanyna maňa gatnaşmak niýetler etdi. Muňa diýseň begenýän bize şeýle owadan sahnalarda çykyş etmäge, öz aýdymlarymyzy halkymyz bilen deň paýlaşmaga şeýle uly mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Diýen tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Köp sag bolun Aýjemal, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elmedama garaşsyz ýurdumyzda şeýle asuda watanymyzda isenlik ýerde zähmet çekýän insanlara ähli mümkinçilikler döredip berilýär. Elbetde biz şeýle ajaýyp pursatda bolsa ýene bir ýola Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Elmedama şeýle asuda watanymyzda toýlanýan toý bayramlarda, şeýle tele ýaýlymlarda Mahmal owadyňyň belent ýangyny dörüjülük toparmyzyň adyna tüýsürekden arzu edýäs. Sag bolun. Aýjemal, bugun gepleşigimizde her bir gatnaşan mihman we sadanlyklar bilen ençe wagt turgunlyşyp geçe, ençe wagt taýýarlyk görýär. Iň bolmanda bir näçe aýdymlary ilkinji gezek biziň sahnamyzda ýerine ýetirýär. Indi gepleşigimizde siz deme tomaşa edýän ýediňiz bir näçe aýdymlara täzelik bilen gelesiňiz diýip umyt edýäs. Gepleşiňizde Pehim Payhas ummany magtymly pragy ýylymyzyň ady bilen baglanşykly täze aýdym getirdim. İlkinji gezek siziň gepleşiňizde getirdik. Türkmen halk aýdymlaryny, depkin aýdymlary getirdik. Häzir sadany ýigitlerimiz bilen başardymyzdan ýerine ýetirip bereriz. Ulu höweslen. Elbetde Aýjemal beşmedi ýaly gepleşigimiň başy Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işlerini
ösüşleri wasp edýän aýdym bilen başlasak, ola hasam gowy bolar, soňra gepleşigimizi söhbetler bilen garyp, joşumy aýdymlar bilen, türkmen halk aýdymlary bilen dowam edibereriz. Höwesli. Onda sahnamy size garaşýar. Arkadan payhazi, tereyinin şıgari, kahramanım gamani, tekin payhaz ummani, mağtuni kurani. Arkadan payhazi, tereyinin şıgari, kahramanım gamani, tekin payhaz ummani, mağtuni kurani. Täze galkynyş ýoly, asman güneş ýaly, göwün güli mysali, tekin payhaz ummani, altyn güli kurani. Täze galkynyş ýoly, asman güneş ýaly, göwün güli mysali, tekin payhaz ummani, altyn güli kurani. Kahraman serdar bilen, yıllar yılgırıp geler, ak güne salam bulun, tekin payhaz ummani, altyn güli kurani. Kahraman serdar bilen, yıllar yılgırıp geler, ak güne salam bulun, tekin payhaz ummani, altyn güli kurani. Täze galkynyş ýoly, asman güneş ýaly, göwün güli mysali, tekin payhaz ummani, altyn güli kurani. Täze galkynyş ýoly, asman güneş ýaly, göwün güli mysali, tekin payhaz ummani, altyn güli kurani. Ay Jamal, yerine yetirip beren aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Indi biz gepleşigimizi bir gysgaçyk sowallar arkaly tomoşaçylarymyzdan hem ençe sowallar gelip gowuşdy. Dowam edýäs. Aýdym sagyň sizin durmuşyňyzda ornuny barlygyny ilkinji gezek haçan duýduňyz? Şu bir aýdymyň şowly çykmagy, halk köpçüliginiň şol aýdymga gowy baha berip el çarpışmalar bolsa, aýdym üçin iň ulu bagyt menem 2009-njy ýylda Ýangyn diýarym telewäsleşiginiň ýeňçisi boldum. Şonda men aýdyma bolan höwesim has hem artdy. Iň bir bagtly pursatlam diýip aýdasym gelýär. Ýangyn diýarym telewäsleşigini şo wagt Ay Jamal haýsaýdym ýerine ýetiripdiňiz. Türkmen halk aýdymy söýmüşem seni diýen aýdym ýerine ýetirdim. Elbetde, bugün ni Ay Jamal. Bize tomaşa diýen mehriban ildeşemiz şeýle gyzyklydyr. Gepleşigimizde biz sizden türkmen halk aýdymlaryna köpürak garaşmalymy ýa estrada söýgü aýdym sazlaryna köp garaşmalymy? Haýsy aýdymlar bilen has taýýarlyk görüp geldiňiz, haýsy aýdymlar bilen geldiňiz? Söýgü aýdymlamy
mustaqbalymyz öňem kän dinlediler. Şoň üçin üýtgeşik bolsun diýip şu gedek gepleşiňizde türkmen halk aýdymlaryny köpürak getirdim. Ne şu konsertlarda, yurdumuzda toylanýan toy bayramlarda ya bolmasa teleýaýlymlar arkalam siz öz dinleýijileriniz bilen, öz muştoklaryňyz bilen güýçli baglanşyk saklaýaňyz. Muňa öňünden taýýarlyk görýäňiz ýani aýly. Taýýarlanýan kä wagt bolsa duýdansyz tötänden bolan wakalar maňa şowluk getirýär. Diýmek, sahnadaky aýjamal bilen durmuşdaky aýjamalyň gaty bir kän farkam ýok da tapawdy. Hawa. Şoň üçin mene kän taýýarlyk göremok, duýdansyz bolsa şonu şowluk getirýär maňa. Elmadama ýerine ýetirýän aýdymlaryň size şowluk getirmegini tüýsürekden arzuw edýäsäbi, aýjama dürüzlük işgäriniň ilki bir taýýarlaýan aýdymy, ýerine ýetirýän öz muştoklaryny ýetirýän aýdymyna kän zähmetsindir ýa. Bir aýdymy döretmek üçin ençe kompozitoryň, şahyryň, şowursanyna ençe sazyny ýigitleň bir birleşmesi esasyny, sözüň, sazyň heň birleşmesine bir aýdym dörýär. Ana ondan soňra bu aýdym şeýerine ýetirip sahna çykýar. Oňa da şowluk goşulsa, hasam bir el çarpışmalar goşulsa ýerine düşýär. Aslında aýdymsat adama lezzet bermek üçin, aýdymsat adama diň almak üçin, şatlygyna şatlyk, şowkunyna hasam bir ýola şowkun goşmak üçin ýerine ýetirilýär. Indi siz ýerine ýetiren aýdymlaryňyzda nämeden lezzet alýaňyz? Her bir aýdym üçin ilki haýsy hem bolsa bir aýdymy şowul çykýar da birinji aýdymy ýa-da halk köpçüliginiň aňyna galýar. Özüm ene barada aýdan aýdymlardan lezzet alýan. Sebäbi şu aýdym aýtmagymda birinji muşdagym öz ejem maslahatlaşýan. Diýmek, ýaş, zenan aýdym şokmyna siz öz käbäňizden, ejeňizden göreldirýäňiz. Gelin onunla gepleşigimizden mehriban käbelenmedi, mehriban ejelenmedi, wasp edýän aýdym bilen dowam edelim. Ulha wasala. Mehriban tomoşaçylar, eziz vatandaşlar, biz gepleşigimize dowam edýäs. Biziň sahnamyzda estrada elimiz Aýjamal Jumanýazowaň ýerine ýetirmegindäki zanly görnüşdäki ajaýyp aýdymsatary biz size ýetirýäs. Bizden daşlaşmaň türkmen owazyna, ulganda owaza, ulganda garyň. Durmuşum aydymy mukamlar wasy Sol ene gudfi ene gudfi Dünyany gülleden sayradan wasy Sol ene gudfi ene gudfi Dünyany gülleden sayradan wasy Sol ene gudfi ene gudfi Göwün şam çırağlı ömür milani Aýyrlarym asırlara uzany İlimiň nuru diyar megani Şol ene gudfi ene gudfi İlimiň nuru diyar megani Şol ene gudfi ene gudfi Köngülgü utar muňnyň perdesinde Şadyan düwmeden güňürdüsinde Şaýly tahýalaryň şoňgardysynda Şol ene gudfi ene gudfi Şaýly tahýalaryň şoňgardysynda Şol ene gudfi ene gudfi Rızkal bereketin ziddi çoğmazi Bahtiyar ülkemin uğrun yağmazi
Ajamal yerini yetirpelen aydymyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Inni biz gepleşimdi. Ýene de sowalar arkaly dowam edýäs. Guş ganasyz adam arzuwsuz bolmaz diýilýär. Arzuw etmek size näkili duýgular oýar. Aslında siz arzuwçylmy? Ajamal. Arzu etmän gatga berýän. Ne şu ýerde aýdasym Melia çagalyk döwrümde arzu edýärdim menem ýaýlymda çykyş etsem öz aýdymlam bilenip. Ne şol arzuwmy gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasynda ýetdik. Arzu etmek gowzat, asuda ýurdumyz bar. Çagaçyklamyz ak mekdeplerde, çagalar baglarynda okap bilim alýarlar. Owadan paýtagtymyz bar, islenlik ýerinde öz aýdymlarymyzy şekle geçirip halkymyz bilen deň paýlaşyp bilýär. Biz üçin diýsen uly bagyt. Elbetde, dogry bilýäňiz Ajamal. Täbi islenlik işin başy, islenlik bir ädemiň başy ilki bilen arzuwdan başlanýar. Arzuw etmek özüňe ynanmak diýmek. Özüňe ynanmak diýmek saňa ynanylýar diýmek. Elmedama şeýle arzuwlaryň hasy bolmagyny tüýsürekden arzuw edýäs. Sebäbi biz bagtly döwrüň guzagyna ýaşaýas. Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz, gahrman arkadamyzyň saýasynda hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarynyň saýasynda biziň watanymyz, jan watanymyz Türkmenistan arzuwlaryň hasyl bolýan watanyny, arzuwlaryň hasyl bolýan mekanyny urlýar. Gepleşimiz gelin, Ajamal bir aýdym saýlar bilen dowam edelim. Mehman tomaşaçylar, eziz watandaşlar, biz gepleşimizi aýdym saýlar bilen dowam edýäs. Ýaňlanjak aýdym saýlar goý size diňişlik bersin. Dinleýän diňjalyň, lezzet alyň, ulgamda owazda, ulgamda galyň. Şirinden şirin söyler ol mehirli güler seni ışık salıptır kalbıma öwsenne sekeyeller yadlara dolanır menin dünyam bölerimde senin mehrim görýän aýdan seýweýsen duýguyum dilläp bilmän diýdim sen maňa janym seýän sowgat berdim sewer
Ajamal yerine yetirip beren aydymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Inni biz gepleşigimizi dowam edýäs. Ine bilişimizi ýaly Türkmen aydymsaz sunugatyny beýik ägirtler bar. Türkmen aydymsazlaryny yerine ýetiren pursadyny elmydama edep terbiýe äheňin näki bir näçe aydymlara duş gelmek bolýar. Ine beýik ustad halifalarymyz bar. Ajamal. Ne dutar ýasamak sunugaty. Dutarda saz çalmak, bagşylyk sunugaty adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmek hem her bir dörejülük işgäriniň bagtyny hasam goşalanyrdy. Özüňi dutar çalyp bilýäňmi? Dutar çalmak men çağalykdan arzumdy. Dutar saz uralyny özüm gowurýan, dutaryň ýanynda ýanama aýdymlar aýtmagam gowurýan. Hoş geldi gepleşiňizde dutar saz uralyny da aýdym getirdim. Häzir mümkin bolsa ýerine ýetirip bereň. Diňe dutar saz uralynyň özü bilen. Onuň ýygynyň dowam etýär. Ul howaslan saklamy size garaşýar. Gayra gayra bakır mene dokmadara kakır mene çoralar mı görmezeme ere verep akır mene çoralar mı Gayradan aklar boşanmaya yoluna güller düşendiye kayıp benim yavrima bayım oğlu boşandiye kayıp benim yavrima bayım oğlu
Ugurmanlar, eziz tomoşaçylar, biz gepleşigimizi dowam edýäs. Aýjamal ýerine ýetirip aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Indik sowalymyz. Eziz tomoşaçylarymyzdan gelip goşan sowal. Siz aýdym sadyň güýjüni näme daha sapdaýaňyz? Aýdym saz ajaýyp dünýä, jadyly dünýä. Onuň güýjüni men pikirimçe şo dinleýijini aýdymyň özüne belli edip bilmeginde kadiýa. Elbette ýerine ýetirýän aýdymyň dinleýijini özüne çekip bilmegine sebäbi dogry welýän aýjama. Hasan aýdym ýaňlananna, ýa saz ýaňlananna şoňa adam insan bir-tiýar hiňlenenni hiç wagt duýman galýa. Elmedama aýdym şahatlyk günüde her bir pursatda aýdym saz insanyň köňül ýollaşy hasaplanýar. Inni aýjamarçy dörejülükde aýdym saz sunugatyna öz maksadyna ýetmek üçin esasy şert näme hasapdaýaňyz? Sunugatda öz maksadyna ýetmek üçin ilki erjellik gerek. Şol maksadyň uğrunda ylgamaly, şoňa tarap kän zähmet çekmeli. Ädim etmeli. Hawa. Köp işlemeli üstünde. Zähmet soň rehnet diýilýär. Çekseň zähmet, ýagar rehnet diýipdirler. Şoň üçin men pikirimçe öz maksadyň uğruna ylgamaly. Aýjamal, biziň berýän sowalarymyzy diýseň, täsirli jogaplandyrýaňyz. Häzir ýene bir sowal bereli, onsoň aýdymlarym dowamlykda bir näçe aýdymlar ýetgizerikde ýerine ýetirýärsiňiz. Ulu höwesli. Sizde şowsuzlukdan gorky bolup gördümi? Ýa bir işiň başyna baranda şula uğruna bolmaz diýip synaşyp görmekden gaçadyryp gördüňizmi? Kä wagty şeýle ýagdaý bolýar, aýjamal. Bolar diýen zatdan bolman bilýär. Bolmaz diýen zatdan bolsa bolup bilýär. Bulary adat kabul etmeli. Şowlugam, şowsuzlugam kä wagty garaşmandyryň ýerinden gelip bilýär. Iň esasat bolsa bulan ikisine de taýin bolmak nähil gözer. Size nähil bolýar? Gowsara berdiňiz. Men özüm asyl durmuşda şo şowsuzluk bolar diýip garaşamak, şowlu bolar, gowy bolar diýip şonýar pikir etýän özüm. Ýöne häzir ne jan sesde aýdym ýerine ýetirmek birazajyk tolgundurýar. Şo bir wagtda jogapkärçiligim öz için alýar. Hawa. Hemem sahna birazajyk alçyratýar. Tolgunmany ýa bolmasa alжyraman nähil özüňiz aýryp bilýäňiz. Bildirmäni, tolgunýanyňy ýa alжyraýanyňy bildirmän. Nähili başarýaňyz aýdym ýerine ýetirende. Ha, mysal üçin aýdymyň adamçylykda sözü ýadyňdan çykmagy mümkin. Onda da Sazanlar al götürmer bolýar diýip. Sazanlar bilen bile bir zat edip şondan özüň başaryp çykmagy başarmalylar men pikirimçe. Hemme aýdymçylarda da bolýan kadiýan alçyramaklyk. Sahnaň özü alçyratdy. Diýmek, şowsu bolar diýip hiç wagt gorkaňyz ok diňe, ýaxşy niýetde. Täze aýdylýar. Adam ömrü ziyadadır, ziyatdır, ýaxşy niýet bilen, ýaxşy päl bilen niýle. Ýaxşy niýet ýarym döwlet. Elmedama ýaxşy niýetleňiz amal bolsun, maksatlaryňyz murat tapsyn. Sag bolun. Gelin inni gepleşigimizi dowamly aýdym sazlar bilen elbetde ýerine ýetirseňiz, bizem ulu höwes bilen dinlärsiz. Mümkin bolsa, taxlam size garaşýar. Gülley bowlunga çay diýseň Gülley bowlunga çay diýseň dağlara mare ay dağlara maro Aýgygamdan geçey diýseň dağlara mare ay dağlara maro
götürüp Mevlamın ile yetirip Ha evvel oğlumu götürüp ol keremli ay dağlara varov Dağlara var, dağlara var ey. Dağlara var, dağlara var ey. Ol keremli ay dağlara var ol. Berekeller.
bir menin bagtym garadyr hemranın halymyna baglym paradyr inni menin janym ýar çykyp baradyr ölen ýar şupaýaw beriň janlary Bedel ýara şupa beriň janlaryň hemrajana şupaýaw beriň janlarym Ajamal, ine bir-birinden zyada ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Ne getbeşiňizde ýene de bir gyz gyzykly sowalar bilen dowam ederiz. Ne getbeşiňiziň aglaba bölegi aýdymlar bilen sazlar bilen dowam edýär. Neki berjek sowalymyz Ajamal şeýleräk durmuş ýoluny, çağa terbiýetine garaýşyňyz nähili? Dinan maşgalaň iň uly bagtlylygy ene bolanyna diýip aýdasym gelýär. Meňem iki sancak ogul perdendim ma. Perdent biziň gelejegimiz, gahrman arkadagymyz, arkadagy gahrman serdarymyz, ýaşlar biziň gelejegimizdir diýip ýaşlara ulunan bildirýär. Perdendiňi söýmeli, oňa gollaw bermeli, goramaly. Onam näme en atanyň borçy da şol çağasynyň öz watanyna wepaly bolup edep terbiyeli bolup ýetişmegine en atanyň borçy birinji bolup durýar. Türkmen halkymyzda gowy gadymdan gelýän nakyllar, däpdesurlar bar. Çağa ediz, edep ondan ediz diýipdirler. Köp sag bolun Ajamal. Sowalymyza diýseň ýerlikli jogaplandyrdyňyz. Indi gelin getbeşiňizde bize tomaşa diýen mehriban ýyleşmedem, ýagny siziň muşdoklaňyzym ençe aýdymlara garaşýandyr entek. Gelin dowam edelim aýdymlar bilen. Höwesle. Mehribanlar, edi tomaşaçylar, biz getbeşiňizde dowam edýär. Sahnamyzda getbeşiňiziň myhmany Ajamal Jumaniýazowa dinleýän diýinjalyň ulganda owaza, ulganda garyň. Ağalar bir yara boynum bitipdir. Ağalar bir yara boynum bitipdir. Asın kalam disi durdan varca. Boynumda bitilmiş nar bilen numa. Asın kalam disi durdan varca. Boynumda bitilmiş nag bilen numa. Asın kalam diýsin birden garja. Kuwaga ýürisli, ördük bakysly, hallanyp ýöreňde jana ýokysly. Tutulakmar boynada kısli, hallarımdan hava
Ayjamal ýerine ýetiriplen aýdymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Sağ olun. Gidinni getmişiňizi Ayjamal sowal jogaplar arkaly dowam edýäs, bir pikir arkaly dowam edýäs. Ine ýanky beren sowallarymyza diýseň täsirli jogaplandyrdyňyz. Inniki sowalymyz Ayjamal şeýlerek. Ilki bilen özüňizi we daşdöwrüňizi gurşap alýan insanlarda haýsy häsiýetler bolsa gowy. Dinan maşgalalarda mülayimligi, pespälliligi, edepliligi gowurýan. Erkek adamlarda dogruçulluk, şonýal häsiýetleri bolsa gowurýan. Ayjamal inni bide tomaşa diýän siziň muştokluğuňyzdan gelip gowşan SMS-däki sowalymyz bar, şonum size ýetireli. Onsoň aýdymlar bilen dowam ediberers. Inni size şu sowal bilen ýüzlenmek isleýän öz durmuşyňy gyzykly pursatlary beslemek üçin näme etmeli? Hemme zat öz elinde. Öz durmuşyň özüň bedemel men pikirimçe. Gyzyklandyrmagam öz elinde, agraslygam gowurýan ýöne sunuga da adamsyna alçaklyk gelşer diýip aýdasym meli. Hemem başga bir adamyň arzuwy bilen ýaşamaly, öz arzuwy bilen ýaşamaly. Elbetde Ayjamal, inni siziň duýgularyňyz, siziň pikir garaýşyňyza täsir edýärmi? Pikirleriňize, dünýä garaýşyňyza, dörüjülüňize duýgularyň täsiri barmy? Hawa. Sebäbi ine misal üçin ýaňja özümde bolup geçende aýdaýyn. Şo aýdym ýerine ýetirip durkan, şo alçyraýan, tolgunýan özüm şonu bildirmejek bolup içimde bir azajyk alçyramak duýgusy bar. Ýöne şonu özüň gowy duýgular bilen, gowy tarap bilen ýeňip geçmeli. Gelin onna Ayjamal getmişiňizi bir aýdymlar bilen, sazlar bilen dowam ederiň. Ýakman tomaşaçylar, biz getmişiňizi dowam edýäs. Ýanglanjak aýdym sazlar siz üçin dinleýän jalyň, lezzet alyň. Ulganda owazda biz bilen ulganda galyň. Berekeler. Kurban olam diliplerinin tarına. Ay, başım kurban täze gelin oğlay. Ay, ay, ay. Ak yüzüne cugura cugura haline iterim kurban täze gelen oğlay. Ay, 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 ay. Ay, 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 bilmeni sevdağı sallım başımni. Allah'dan dilerler köngül hoşumni, hoşumni. Uçurdum kolumdan şum kargısını, vay gısını. Canım kurban täze gelen oğlay neredeyin? Ay, ona pidam olsun bu sürün canim. Ay, yoluna harç olsun bu hanım hanım. Ay, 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 ay. Hayat hanir menin dinim iman
ajamar ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Inni gepleşigimiziň hem ahyrlaýjy pursatlary. Ýöne gepleşigimizi jemlemäk şeýleräk bir sowalymyz bar. Birişimiz ýaly Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz Gahryman Arkadağymyzyň saýasynda, hormat prezidentimiz Arkadağly Gahryman serdarymyzyň saýasynda ýurdumyz biziň dost sogorluk mekanyna uruly. Birişimiz ýaly biziň dörüjlük işgärlerimiz daşary ýurtlarda garaşsyz ýurdumyzyň asuda watanymyzyň waspyny hasam belentden belent ýerine ýetirýärler. Ýa bolmasa-da daşary ýurtly estrada ýyldlarynyň gelip biziň ýurdumyzda öz aýdym sazlary bilen çykyş etmegi hasam bu uly şatlyk şowkuna baý şahanat ýurdumyzyň ösüşlerini alamatlandyrýar. Inni gepleşigimizde bir dost sogonluk aýdymlaryndan belki ýerine ýetirersiňiz, haýsy dost sogonluk ýurtlarynyň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz? Haýjyma. Hawa biziň ýurdumyz bede wagtly öňe barýar. Ýurdumyzda dost sogonluk kapylar giňden açylan bagşsadanlarymyz, aýdymçylarymyz daşary ýurtlarda, daşary döwletlerde çykyş edýärler. Daşary döwletleriň aýdymçylary biziň ýurdumyza gelip çykyş edýärler. Bu zatlar biz üçin, bizi diýsen begenler ýa bu insanlar ýa menem gepleşigimizde täjik diline aýdym getirdim. Ana ýygyndam söýüp aýdym bilen ikisini bilelikde şowar Seplep dowam ediberersiz. Hawa. Ul howasran Haýjamal, onda sahnamy size garaşýar. Ähwalar biz gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň mihmany Aýjamal Jumanýazowyň ýerine ýetirmegindäki söýüp aýdym sazlary hemem täjik dogulmamyň aýdymy siz üçin ýangyňa dinleýän jalyn. Ulgamda owaza, ulgamda galyň. Anor anor bia babolinam şaplam bulinor bia babolinam ay anor anor bia babolinam şaplam bulinor bia babolinam gelin tuzor bia babolinam Har kokoli zor aftare dora Tarfonaya iş dilbare dora Har kokoli zor aftare dora Tarfonaya iş dilbare dora avçı baror bia babolinam Soplam bulinor bia babolinam Avçı baror bia babolinam Soplam bulinor bia babolinam Gelin tizor bia babolinam Anor anor bia babolinam Soplam bulinor bia babolinam Ay anor anor bia babolinam Soplam bulinor bia babolinam Gelin tizor bia babolinam Berekella. Batımın yıllığı karavudulun aravudulun Seni ıkbalım alıp gideyin Sen bana mehriban çıdadı ya da Seni ıkbalım alıp gideyin Gelsene mehribanım elmenin sıvır yarım Gelmenin yüreğimde otları koyan yarım Gelsene
Gelsene mehribanım, gelmedin söwer yarım, gelmedin yüreğimde otları koyun yarım. Gelsene mehribanım, gelmedin söwer yarım, gelmedin yüreğimde otları koyun yarım, gelmedin yüreğimde otları koyun yarım. Ajamal yerine yetirip beren aydymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Ine gepleşigimizde bide verilen wagt tam ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gatnaşyp türkmen halk aýdymlaryny, estrada aýdymsazlaryny yerine yetirdiňiz. Jany sesse elmedama garaşsyz ýurdumyzyň ötüşlerini wasp edýän aýdymlar bilen öz diňleýijilerinizi begendirip durmaňyz tüýsürekden ardy edýäs. Türkmen halkynyň milli lideri bilen baş halifamyz Gahryman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly Gahryman serdarymyzyň saýasynda toýlanýan toýlamyzda tele ýaýlymlarda bakmal owadyňyz belentden belent ýangansyn dörjülük üstünlükleri hemem şowluklanýar bolmagy tüýsürekden ardy edýäs. Sag bolun. Yine bir gedek hoş geldi gepleşiňizde çağıranyňyz üçin köp sag bolsun aýdasym Meliye. Fursatdan peýdalanyp Gahryman arkadagly Gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan goý ýurdumyz parahat bolsun. Aýdymsazyňyz owady hemişe ýanglanyp dursun. Toýda görüşmek nesip etsin. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Mehriban tomaşaçylar, eziz watandaşlar. Ine şonuň bilen ulganda owadatdy, aýdymsady din jarşy gepleşigimiziň bugünkü sanyny şoň bilen jemleýäs. Biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala watançylygyny ýurda wagtdan tüýsürekden ardy edýäs. Türkmen halkynyň milli lideri, bilen baş halifamyz Gahryman arkadagymyza hormatly prezidentimiz arkadagyny Gahryman serdarymyza uzak ömür dilýäs. Elmedama janlar sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmedama rowana ýollarda rowaşlyklary beslenmegini tüýsürekden ardy edýäs. Behwarlar gepleşigimiziň täze sanyna gepläriň ýekşenmegini duşýansak, ulganda owada görüşýänsak, hoş sag bolun.